Adat dönmez ya Hemra Recep. Bugün toymalyň mihmany adın Bedirgen. Bedirgen. Hoş geldik toyda, hoş gördüm diýesim mine. Bedirgen 10 beg közünüň adyny bugün toyda sowgadymyz bar. Evet, men sana sonra berýän bilsen 10 begden döner alýan, kimde 100 man sowgad alýan. Bale. Taýinmi? Awa. Sonra şeýle toyda haýsy aýdymçylar Goresin gelerdi. Adat dönmez ya Hemra Recep. Adat dönmez. Adat dönmez ya Farhad Öraýew. Farhad Öraýew. Farhad Öraýew ya Perhad Ataýew. Farhad Öraýew. Farhad Öraýew ya da Mekan Nowadow. İkisem. Yok, ikisini palap bolana. Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Awa. Farhad Öraýew mi ya Hacı Yalmamedow? Yine Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Behtuğulu maqalan o. Farhad Öraýew mi Emin Awra mi? Yok, Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi Dizet? Farhad Öraýew. Farhad Jamyň oýdy. Jamyň doğrudan o. Yok. Evet, dinle. Farhad Öraýew mi ya da Arsi? Yine Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi ya da Anuş? Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi Gulşah Gurdowa? Yok, yine Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi ya da Maral Durdiýewa? Farhad Öraýew. Farhad Öraýew mi ya da Pehlwan Halipa? Yaman kıyım sonra o da. Men kommentarlarda jogab ama vardı. Ay, yine toy aydımlar olacak bolsa yine Farhad Öraýew. Yine Farhad Öraýew. Awa. Pehlwan del. Yok. Pehlwan Halipa'nın şeyde dinlesen lezzeti ayratyn nam. Doğru. Inni insan soru. Farhad Öraýew mi ya da Döwran Saparov? Sen bile gelin. Ay men Döwran Saparov Halipa'na gatyp görýän. Yani yine yas. Öz yasmyda görä yine Farhad Öraýew. Sen onu ýeňi joldyň janyň sag bolsun. Farhad Öraýew diýdi. O kommentarda ötesiň we. Bu da sowgadyň sag bol. Sağ ol.